Port ejesini garlar öýüne berdiler. Özüniň ortak kwartiradan çykyp gitmegini ýola goýarnyp bir gyýyp öz zorasyny aýdypdyr. Ähli salam dostlar, okan wakalamdan ýene birini siz bilen paýlaşmak istedim. Bu waka bir oglanın başyndan bolup geçýä. Diňe ejesi bar, mektepde okap ýören döwründe kakasy dünýeden ötdi. Bu mektep uturandan soň uniwersitete gelýär. Uniwersitetde ejesiniň ýekodi işläp agyr bolmaýar, bolam uniwersitetden soň işe gatnak başlaýan, işe durýar we ejesine kömekleşýär. Uniwersitetde okap ýören döwründe bir gyzdan halaşa, o gyzy ýüreginden söýýär, ýagny şo gyzy dol ýagdaýda ananya we şo gyzy hakykatdan dol ýagdaýda tanaýanyny pikir etdi. O gyzy ýanky ejesine aýtjada, men şo gyzy öýlenmek isleýän ýa-ol ejesem bir azajyk näýilik bildirýär, ýagny belki diýä ýene de pikirlenersiň diýä. Şondan soň ejesi bilen ýanky oglan öz arasynda soğukluk düşüp, söwüşüp başlaýarlar. Öýde günni ýanky gyzyň üstünde söwüşýärler, öýden çykyp ýanky gyzyň ýanyna baryp öýde bolýan zatlar gurrun berýär. O gyzym beter ýanky oglanyň kellesine hakykatdanam ýanky ejesiniň aýdýan zatlaryny ýalňyş, öz aýdýan zatlar bolsa dogry ýaly edip görkezýär. Şo wagtlar diýä, oň diýen zatlaryny men hakykatdanam dogrudur diýip pikir etýärdim diýä. Şo derejä kellem İsa'nı o ýagny söýsem kör bolýan diýilem, şo bolsa berek diýip pikir etýärdim diýä da. Ondan soň ýanky diýä, o gyz maňa diýä, sen ejeň bar ýerine men ýaşap bilmeýän, ejeň bolmasa biz gowy ýaşap, umuman toý edenmizden soň ejeň bolmasa kaf gowy bolardy we şoňa men de sözler aýtýardy. Men şonu da bolýar diýip ýanka bolýar diýärdim diýä da. Bir gün ejem bilen has beter haq söwüşdik diýä, şonu men öýden goşsam ýygnap çykyp gaýtdym diýä da, men sensizem öz günüm görür. Awa men bar şo gyzy öýlenernip diýä. Öýden çykyp gaýtdym, kwartira çykdym diýä aýratyn. Kwartira çykamdan soň öýlenmek üçin pul jemlemeli bolýar diýä. Oň üçin hem köpräk işlemeli bolýardy. Köpräk işlemek üçin hem okumdan ruhsat köp alyp başladym diýä. Ýagny tapaklama oýup başladym, şoňa men başlatdylar. Belli bir meçherde pul jemledim. Ýankyda şunýalyk, awa şunça pul jemledim. Bol toý edelli aýtdym diýä. Olam bolýar diýip radyçylyk mertdi ýöne. Toý etmek üçin hem finans tarapymdan birazçyk betrakdy diýä, hem diýä ýanky pastaýan ýürü gulama goýup duran üçin, ýagny köp adam çağırmaly, köp adam çağırsak bize ýanky görüklik ederler, hem sen menden aýyrmak isleýärler. Şoň üçin az adam bolsa has gowy bolardy we şoňa meňdeş zatlary köp gaýtalaýan üçin belli bir kiçiräjik krug hökmünde ýanky ol joralaryny çağırtdy. Men bir kuşdan dostum çağırdym diýe bir kafeýe gidip, şo taýda bir 10-15 adamlyk yer belledip, şeýdip toý etmek istedim diýär da. Toýa ýanky kafeýe bardyk, otyrdyk diýäni, toý galyp başlatdy, ýani oglanlar, gyýlar tan terip zat edip galyp başlady bolýanýa. Birden ýanky oturan kafeýemde ejem geldi diýär. Ejem geldi de diýär, men bir munçuk diýip ýanymda geldi diýär. Oglum, men bilýän sen men gorasyň gelýän näler? Awa men ýöne sen toýuňa gelmän bilmedim. Sebäbi sen toýuň görmesen maň bolmaýar. Men şoň üçin sen ýanyňa geldim diýipdir. Ol oglana mejesine teretýär eje, näme şuň geldim? Men sen çağırmadym. Bar git şu taýdan niýe? Gapdalnaky alýan gyzam nidawolny bolup indi seredýändir da, ejesine nidawolny seredýän, oglana nidawolny seredýär. Ejesem aýtdy, men şu ýüzü bermäne geldim saňa diýä, menden sowgat bolsun saňa şu diýä. Bu ýüzük sen mamaň ýüzü diýä. Sen gelniň barmagyna bolsun şu ýüzük diýip, şu ýüzü bermäne geldim diýä. Bu oglanyň maňa iş sadyň gerek gel, bar sen şordan git diýä bolýan, ýanky ejes ýüzü stoluň üstüne goýýardy. Men bagşla diýip çykyp gidýär kafeden. Ejes çykyp gidenden soň ýanky gyz bu oglany nidawolsyň bildirip başlaýardy. Ýagny sen bilgeçin etdiň, men saňa aýtdym, ejen gelmesin. Näme üçin çağırdyň ejeňi? Näme üçin nemetdiň? Aýtdyň ejeňe diýip gohlap başlaýar, bulam düşündirjek bolýar, men aýdamok, men çağıramok, özü geldi diýse de ýok, sen bilgeçin etdiň, sen maňa garşy bolýan, men diýenim etesin gelmeýän üçin etdiň, sen diňe ejeň diýen nedenim üçin etdiň. Aý şeýdip gara söwüşýärler. Bu gyz ýanky bir joras bilen aýak ýoluna tarap çykyp gidýärler-de. Bolam oturan yerimde diýip pikirlenip oturdum da, ejem näme üçin şeýlik geldi? Gaharym gelip oturdum diýär da. Gaharly pikirler aýladym. Näme üçin geldi? Şu gelmese bolanokdym, hökman gelmelimi? Şu şatlykly günüm şeýdi bulamak hökmanmy? Eger şol pikirler kellemde aýlap oturdum da, oglanlar geldi gapdalmay bolýar, eýtme dost, ejeňdir zat diýse de aýbar sizem gidin şu taýdan awa, men özüm gowulýanyp
Olaram şey turup gitdi diye ýa-ni aljak bolýan gyýdymyň aýak ýoluna gidende ýarym saatdan köpräk wagt boldy bolýan gelen ok diye bäh näme üçin gelen okka diýip şo tarapa ýörap barýadym. Öwürme ýetdim aýak ýoluna tarap biraz garly bolýan diye ýanky Joros bilen edip oturan gurrungyny eşitdim diye. Şonu men bir kile hayran aldım diýe-de men faýlan gyýdym şumy ýa men başga birli söýüşdim kam diýip. Sebäbi ol Jorosyny ýene de azajyk wagt galy şondan soň biz ýaýal bolarys. Ýaýal bolanmazdan soň ejesini garlar öýüne tapşyrdan özünem öýden çykyp gider ýaly derdipdir. Ama Jorosam olar ýalyklap etmeýä, ol be ejesini öýden kowmaýa diýse de näme üçin kowmasyn o men ýüregi jany bilen söýýär. Men näme diýsem şonu eder. Görýän toýa da ejeň çağırma diýsem ejesinem çağırmady. Sebäbi meni söýýän üçin hemme zat edýär. Garşylygyna menem on söýýänler diýip pikir edýär ýöne men on hiç ilek ýagdaýda söýýämok men diňe ýanky bähwidimma şoň kwartirasyny almak özüni ortaşa kwartiradan kowmak bar aladam diňe şo men diýip Jorosy bilen ikisi gülüşýärler garaz. Jorosa maýda wagt çağajyk sana anan ýa da çağa ýalak da diýip gülüşipdirler umuman. Bulam duran ýerine ýanky sözler eşitýärdi gözümden ýaşakdy diýe ýygyma öwürlimdi diýe gaýtdym diýe. Ýanky ejemin goýan ýüzüňi jugyma saldym kafeden çykyp gaýtdym ýolugura ýanky gül magazyna bardym gül aldym ondan soň çaý içerýärlik tort aldym da ejemin ýanyna geldim diýe. Gapyny bir gele kakdym bolýan. Bir gele kakanda näme gapyny açdy diýe ejem. Hamala garaşyp duran ýalyk diýe maňa. Girenimden ejemen bağışla diýip gujoklap näme ağladım diýär şo taýda. Oglum hemme zat gowy hiç ýylak zat bolmady alad etme diýip şonodam köşeşdirmek üstü ýok sen men bağışla men ýalňyşypdyr men bilmeýänler bu zatlar diýip şonodam ağladım diýär şonu. Oglum gel geç awo mene sen ogoran naharaňa metdim. Gel bile iýi içelip diýär aşkana geçdik diýär bile oturup iýi içdik diýär çağalyk suratlarym görüp ýatladyk gülüşdik diýär şo taýda diýär oturup diýär. Umuman hemme gowlatlary ýatladyk diýär ýene şo taýda ejemen bağışla diýdim diýär. Ejemem oglum ýalňyşmaýan adam ýok esasat ýalňyşyňy düşünýäň has dogry diýip şonu da gaharlym men sana gaharlanamok diýip aýtdy diýär. Kafeden çykyp gaýdanymdan habarsyz ýanky aljak bolanym diýär 50 sapardan köp jaň etdi maňa diýär ýöne men hiç bir jaňa jogap bermedim diýär. Şondan soň men uniwersitede bardym, uniwersitede baramda o gyzy görmedim diýär. Hiç ýylak ýagdaýda habarlaşmamyzdan soň o gyzy öz isle boýunça talipler kataryndan çykypdyr da uniwersiteden çykyp gidipdir. Şondan soň bir daha da göz ýetirdim diýär-de dünýäde ejeňden kakaňdan ýakyn adam ýok eken hemme adam ýani sen janyň teniň bilen söýýän bolsaňam ol sen söýmän biler diňe senden bir zat bähwidi bar. Şoň üçin sen bilen bolup biler diýen pikir galy keldimde diýär. Endi bu wagtda şükür o bolan zatdan soň 10 ýyldan köp wagt geçdi diýär gapdarymda meni o ýan ýollaşym ma diýär meni söýýän men onu söýýän üstänjak beýilmez bar diýär ejem bilen bile agdy berje ýaşap ýörsiýär. Şolar ýalyk ýagdaýlarda diýär bir ejem gowuna degmek ýa kakan gowuna degmek bir ýalňyşlyk ekenini bellek geçýärde. Umuman şolar ýalyk ýagdaý dostlar ören täsir gallarjy durmuşda adamlar sizden näme bähwidiniň badygyny näme isleýänini diňe olaň özü bilýär. Adamlar ýüregi gara adamlar sizin päk ýürek gullugyňyzdan ananjaňlygyňyzdan has näme ana ulan bilýärler-de sizin şu ananjaňlygyňyzy päk ýürekligiňizi. Şoň üçin hemme adamlary özüňiz ýa hasaplamaň. Sizin ýüregiňiz ak bolsa garşyňyzdaky adamlaryň ýüregi aklygyny aňlatmaýar. Ähli janyň janyňyz sag bolsun dostlar, saglykda görüşelim. Sag bolun.